Atam. Hawdas. Näme etmeli indi? Näme etmeli? Ejemin saçağın yine de izne verip koyveripdirler. Bak, yeni uğrad. Üçüncü gedegiyem. Söz alyançalar uğrad versene. Koysun atam, ne ettin ay? Ya garip gördüler mi da? Ya men ýaly garagolla osuwa dip bermesek bolýarlarmy? Menne bir çıkalga var. Aýtda açyk kalgan, gizlemede. Aynan alıp kaçmadı. Alyp kaçmaly. Ova. Meni ýem gürleşdim. Ertir saat 9'da Otlu'na uğrayas. Nere? Şäherde öz günümde özümde görýäsiz. Aynan kalkas bilerse öldüýür olsa. Aynan özü bile. Bolle esas şol. Şoň üçin alkaşyk bolýan ha? Men sen ýanyna geldim. Maňa sen kömeň gerek. Näme boldy? Yo, o pikir. Al kaçmal bolsa. Kömege daýda atam. Näçede? 9'da diýdimi? 9'a. Kömege daýda dost. Bolly. Men ýan dostum waka hiç da dalat etmesene. Ulugma ba. Aha. Aynanam uluzuma minnerip wagdaly gaşyň ertýän dost. Arkayn bol. Gün wagdaly. Dost. Sen öňüň göpaly dost. Enne hasam düşündüm. Bolu dost. Aynany gaşyň ertýän dost. Nesip bolsa ertir saat 9'da. 9'a ayna ýanynda. Görüşürüz. Lokman görüşür. Gaty gowy görüşür dost. Oň içe bolýan hereketler ýalňyş. Men käni düşünürjek bolum. Bolmady. O aynan buzun başyna aýlap şähere gitjek bolýar. Onsoňamol ýeňi ýoluk aynany nämen hasabyna ekläp saklamaly. Biz ýalak bolsa käşke. Gecesine Türkmen diline düşünürdüm. Kıyıt yok deyip. Bilyas. Dile düşünmeyen tentegi. Tayak yolu değil. Tayak. Hava. Son korklu da deydin mi? Hava. 9'da da görecek diye. Aynan yerine barmalı adamlar varar. Kimin oğucuğunu elgit yanlığını koğuca düşünürürler. Eline uğraş yerden. Düzeder sağam. Ece. Ahmet. Canım. Atam. Ha? Bu nämen sesi? Bu sesi alat etme dost. Biz entegem kahkasından aman sıptık. İnne aynan yahttan çıkar dost. İnne istek ölüyaz dost. Bulam aynan gelin açtının sesi. Näme? Baba ayna gidip var yani. Näme? Bollin ayna yok dost. Ahmet. Men görmeli. Turuk koşursana Ahmet Ahmet. oğlum gitme. Dost. Ahmet. İnne gittin Ahmet ölüyaz kaçtı dost. diyen gitme. Ayarlı. Ahmet oğlum kaçtı diyen gitme. Hiçbir yerine öz oğlunun ölümüne karışan o. Ece, koy verme. Kaçtı diyen Ahmet oğlum gitme. Kaçtı diyen. Ece. Ece. Hiç olmağına son gerek. Didarın göröýün diýen Ece. Medos, diyen pulun bana artık. Jemi 80 manat pul, sen menden 50 manat sorapdyň. Artık ma söyle berýän. Sen işiň üstü bolly, çaltyrak bergilen berdi deýin. Maňa edil şu pul möhüm däl. Haçan eliňe zany atyp berýärsiň. Sawallos, taňryal kızım. İntegam sen barlygy dost. Şu pul nereden tapsam kan dip gördüm. Hydra sawallum. Şu bergi merdiýen aýyn. Ondan soň özüm gowy ýerde oturmaly çek dost. Sağ ol. Hiç sadın gerek gel canın sağ olsun. Ahmet, sağ ol haberleşiriz. Bor, sağ ol.
Sağ ol. Olya. Sağ ol. Barov yok bolsana şutaydı. Näme balyn oýmaý sen? İt jigirenen ýal ýana dostum analayda. Şulary ýalan bagtam çuwa ýaray. Eseret pulu çuksuna sıgan ok bolun artyk bilen berdim diýen bolup diliň alyp berçek bolsaň näme berýän ay? Dogry dämi? Yo, dur bir düşünmedim ne? Ana näme üçin Hydrata boldun, ýetişdiň, ol bilip owadan apurladın? Pul wada. Hemmesimiz pul üçin. Hey dostum, döwürden ýa-da galýa. Häzirki döwürde işiň bitýänçe doňda da daý diýmeli, düşündiň däm dost? Ýörünni, eýlik işe bitireli. Bä. Meninni doňuzmy kam ýa daýmy kam? Düşünmedim ne? Oho, başlyk aga. Salam aleykum. Girmek mümkin mi? Wa aleykumussalam. Gel dostcan, gel. Bağmı aydos. Elin uralay da o jaňa dil oturka. Oğmay dostça. Beýlik nomurma jaňa dämeli. Ay o nomurun ýadyma düşenowa. Ýörde. Nire? O bir hepde mundan gurlaşdyk. Oglanlarla üçüp könäni ýatlap mektebe delişdik. Ey. Borda oğlanlar men galaýynda. O dostça gurlaşdyk. Näetdiň ay? Oglanlarym garaşyp otur. Ýör ho, ýörsen ay işleňem soňa dersin da. Ýör ho, oglanlar garaşyp dur. İşleňem soňa dersin da gelip wagty kana tuwalym. Ahmet tuwalym. Katullu farsa wapadan soňa şulary al mektebe açyp. Hawa dost, sağ ol. Salamjy. Oğlanlar, muňa serediňe köniş gapdan näme tapdym? Bay bo. Hani? Muňa seredey diýdi. Ýadyňyza düşýärmi? 4-nji klaska mollumyz bize geljekde ulalaňyzda näme kär saýlap arzu edip bir liste ýazyp şonuň şu gutuçyga atyň diýipdi. Togola ýadymda Hani göreliň, haýtymyňy dogrusyk ýaka. Göreli. Asan göreli. Bön birinji menki duray. Hani men kemer staýlarda bolmaly diýen. Oğlanlar. Ýörün gowsy gaýda diňmi? Yok o nämen gaýtpasyn tek ýaňyly. Wagtymyz köpä, o dostçan oturup bersene. Onda näme oglanlar? Arynçy men okaja. Oku, hani göreli? Muňa berip bana. Ulolsam bankda işlejek diýip ýazdylar. Şu an kermem artist. Han men okaýynda. Seret munna ulanamda meýse boljak diýipdim. Şu adam biznes. Maderedine. Doktor boljak diýipdim. Şu adam aýdymsy. Doktor bolsa bolor. Berdimen tankçı boljak diýip ýatdym. Bu adam maşyn sewda edýän. Normal. Emme az bolluňyz näme okap? Anan nimenem özüm kino okaýyn. Oglanlar men lýotçy boljak diýipdir. Bu atmaz futbolist. Aýtdym ýok çykat ýok. Men kim dogry Ahmet? Ahmet okuda ödükün. Listini almanmansın mı? Yo dost, men almadım. Ahmet'in kini veraydı. An getir hani? Medot okuda. Didar özüň okaýsyn. Ayıp ol ya. Men gelecekde mollum olasın mı? Mollum olup hemme çağılara taşerut dillerini öğredesin. Evvay, eşitdiniz mi oğlanlar? Ne? Dine tenki kapat geliyor. Mollum. Tuğuleme bilim merkezim açtın. Şu adam mollum. Näme yazan zadınlar tondun var? Ha? Näme çöydün okumadın? Bunu men yazmadım. Onu kim yazdı? Söhbet.
Çağlar, bugün biz siz bilen geljekde haýsy kärde işläsiňiz gelýänini arzu edip, ýazyp, soňra bolsa şu kutucuğa salarsyz. Bu kutuýny bolsa, hana şu şkafda bukup, ulalaňyz soň açyp görersiz. Bolýam çağlar. Bolýar. Şuloýda meň bilen ýaşajak bolsaň 5 ýyl okawalan diplomyň ýok hataby daýyp. Bolýa kerana öýelmen gurlaşynyň soň jaňadan saňa. Bolýa. Näme ýaman aladaly görünýäňli, näme pikirine de otursaň? Aladama ýokly we seň bilen gurlaşman zadym maty. Oho, diňleýän aýdy ber. Kursaşym kerene jaňlaşdym. Töüleme her bir ýerde işleşip ýöreken okuw taralymar işlemeni öýde turan ýek gözüme kenim. Dursana o, näme kerwen, näme işi? Olama agowsyn etjek bole 5 ýyl okap diplom öýde turmak üçin alınmy diýe kärhana açyp durmaňa da gel işle gowja aýlyk berin gorunma diýip çağırdy galandan pikirlenýidi. Menim seň bilen maslahat edäýindim. Özüme işläsim mele öz sowjak puluň özüň gazansaň gowdamy? Näme öýe getirýän pul sen sowjaňa etenokmy? Ýa günüň şolankydan kemmi? Men günüm kem diýip diýmedim on, menim illeňi işläsim mele. Şuloýda meň bilen ýaşajak bolsaň 5 ýyl okawalan diplomyň ýok hataby daýyp bolýarmy? 3 aýyň pulyny näme etdiň ey hanul? Agam, işime oşul, durmuşyma oşul, etken wagtlama oşul, onda men näme gerek o? Gelin onda maskalamada oşuluň, bu näýlik bolýar ay? Men işleýän o, men işleýän. Edip beren wagtlam görýänsiň da şo wagtlar men bolmasam bolmaýardy o. Rahat näme diýär aýby?
İşleyen niýanmy? Ha? Hawa işleyen? Akıllı urun et. Hana işleyen adam hana. 3 aydan beri Xitayda gezipýär. Täze ejeýe täze önümçülük ene işleyen adam men. It bolýan düşünýärmi? Bir ayagym Aşgabat, bir ayagym Mary. Hasap kesipler ama meni de otýarno. Näme işim o? Sen mara gowy işleýänimi? Söýgüýüm joşýady. Bolýarmy? Ey 3 ayın pulay olay, näme etdiň onça pulaw? Dostna begenin oğulma. Killäňir ýerine maýsyn. Elbetde begen ýa. Ýa azyjyk gorkýan. Tolgunlar ýani alam. Gözüň götür, okuda bir gowuny deýdi. Senem onu bilmedim. Ýa-da bir bolgusyzyň biri ýüregine utdy. Durmuşa çykyp eýin başap garsa. Wagtdan olgama dost. Hata eden olmaz. Nesip eden olur. İçim bir hil gaty kopukdyr ýani ýaly. Öňe begen ýa. Gaty begen ýa.